birine duşup üç güläýse, ol-a üç gülse gapdalyndan adam güpürçilse. Onuň aly guwanýan teatrymyz şu. Teatr nirde bor? Toşna, Garbatyň ýanynda. Ýa Howuzhan ýolda. Hudaý saklasyn. Öň ýöne men kiçjik bir broşýur okadym. Ýaponiýaň medisinasy gülkini ömre deňäpdir. Ä, kosmetologiýa ylmynda, mysal üçin, aramda lukmanlar bolsa bilýändirler kosmetika, fotoraža. Şuny tekizlemekde iň gowy derman diýýär. Ýüregiňi, ýüzüňi, aý umuman hemme ýeriňi gülki goraýar. Dogry gülki gorap bilýär. Mysal üçin, oňat edip gülmeklik Ýüzüňe ýygyrt düşmegine on ýylla dagy garşy durubilýär. Jepleşip. Ýüregiňi dykylma kesellerden, infarkt, miokard, parok, organizm dykylmalaryndan, aý garaz, paraliž-paraliždanam, güm samsyrap gelen ýarym stawka ajardanam birki gezek sypdyrýar. Ezraýyl güm samsyrap bolsa. Bu ýarym kommersantlar ýaly nemeler bolsun. Şondanam sypdyrýar. Ýöne dogry gülmeli. Dogry gülüp bilmeseň, onda ýaňky aýtşym ýaly balygyňy täzeleýärler. Men şu zady şunda goýup işlesem takyrdysy az boljak ýaly çapyny alýaryn welin. Haý, gyzyl balak algyň alybilseň sende güýj-ä bar diýýärmiş Döwran. Şuny elleseň gokýan bolýar, hä? Şeýtsem gowy bolýar. Men owadanmy? Owadandyr, hälem biri aýtda. Sen ýaňy owadan ýöne diýdi, nan iýen wagtymyz aňryň bakyp otur diýdi. Sen näme diýseň işdäňi açýaň diýýär. Nädip diýsem aňryň bakaňda diýýär. Bäriň bakaňda näme diýseň bäriň bakaňda iç goşuň nädip getirýär. Nyjemmi şoň ýaly owadany? Ýok biziň tohumymyzyň bolşy şoň ýaly. Zaň ýaman krasiwy da. Azajyk Çütüýtülisini haýyş edýän peseltseňizläň, gaty bolýa, gaty bolmasyn men özüm gygyraýyn. Sebäbi oturan jemagat näme almaly eken? Otkuda, otkuda. Nirden alsyn pulary? Lezzet almaly. Ezýet almaly däl. Ezýetini görüp gelendirler gurbanlyk berjek bolup. Ýöne gurbanlygyň tertip-düzgünine serediň. Pylança-pylança zadyň bolmaly, şu zadyň bolmasa gurbanlyk bermeli däl. Şony bilýäňizmi şu ýagdaýlary? Şo, şu, waý. Ýedi kile kümşüň barmy? Ýedi kile kümüş adam başyna. Ojakda alty çaga bolsaň, alty sanak baş bolsaň, 42 kile kümüş gerek. Adama 30 goýundan ona bilýäňmi? Her kime-de pylança düwmen. Ýetmeli, onam dollara öwürsek, adam başyna bir bary-ýogy ýedi-sekiz müň dollardan düşýär. Zapas dollaryň ol, bergiň däl. Her gezek şo bergiňi aýdýaň-a. Algydar, senem şo baýry gününe goý-ow. Aýdyl-a ýok diýip. Ýok! Bolsa bereris-dä, näme ony. Ýöne talap durduň-aý. Şu neresse gabat gelse zorýar. Bu neresse-de bir küçüler diýýärler, oňa düşüneňok. Berjek-dä diýdi, erkek adamyň sözi bir bor-a. Alaňok şony. Bularda kim keýp edýär-aý? Tak şto algydarlar arkaýyn boluň, alanyňy almarsyňyz. Biz sözümizde tapylýan halkdyrys, sözümiz iki çykmaz. Ýalan aglamagam ýalan gülmek ýaly. Il şeýdip aglaýar, il şeýdip gülýär diýip gülmeli däl, şeýdip aglaýar diýip aglamaly däl. Ine mysal üçin mysal. Biri gülüpdir. Ýöne Halkuňkurak, toşna, Gün pylankurak, ýarym stawka. Ölüpdir. Dogry ölüpdir. Öleniň ady gazak eken. Türkmenleň bir gowy däbi bar, Şu gün agşam ýogalsaň, Daşoguzdan Türkmenala habar barýar. Ertir onda çykarýas, gijä galaýma diýip. Türkmen şoňa ýa ölýär, ýa ýetişýär. Indi myhmanlar Geldim diýip soňky taýda tamada zat ýok-da öldi. Özleri bildirýär-de. Garaşýaňyz barmy diýilýär, pylan reýdikde garaşalyň diýilýär. Onuň ýanynda-da ýuwa girýärler. Gelin-gyzlar bilýän däldir ony, erkek adam wiý, bularda-da ýuwulyp ugradylýar. Hawa, şuny olaram. Paçti adam-ow. Onuň ýanynda dört sany garry elini üstünlikli girdiler ýuwa. Dünýeden gaýdany pek idegýärler. Hemme taraplaýyn. Aý bir günlük bu guýdulam, guýmadylam ýaňky togry bilen özüne gelipdir. Ors milleti adam togursa palçykda goýýar. Endamyndan tok aýrylar ýaly. Biziňkiler bolsa srazu hormat edip gury çägäniň üstünde ýatyrýar. Çig goýanoklar. Bir günlük suwa-da özüne gözüni açdy. Ýuwup duranlaryň birini tanady. Pylan kaka diýip ýapyşdy-da onuň yzyndan. Eliňi çek-aý. Çek eliňi! Oý! Ne wynujdaý-aý! Ýa künnük bilen ordaň tekizlärmi? Bir künnük suwa gözüni açan bolup-aý. Iki günlük guýsaň turjak-aý şu. Gapdalyndakan saňňyldap, bir oýnap durdy. Çyr-çyr-çyr-çyr. Sakgallaş! Şuny öldi diýip, ýuwan bolup dursa diýip, şuny diýýändir. Ýok-laý. Şu posýolyň özüniň häsiýeti şeýle. Men bulara belet. Dola. Dolardylar onam kimidir mugt mata. Iň soňky agaç sallançaga salyp eginden alyp alyp çykyp ugradylar welin, meň jigim Maýa ýaly hanky aýal oglan bar. Çüş. Ilden dogan öleninde şeýdip aglaýar diýip ses eden bolýar diýýär. E şol toýuň gülküsi, ýasyň agysy ýetik bolmaly-la. Dünýeden gaýdandan aşa gerekdir ýigide düşe gelgin diýen şu gerek öýdýän. Şu bir dyzýan ýere buskawaý diýip gadyrdar. Iki sany türtük gelinden saklaýar diýýär. Şu erbet gygyrýar ýaňky bir günlük suwa özüne gelen ölüp ton açyldy diýýär-de şerrak diýýär. Indi bu şu köpeni ýyrtmagyň ugruny tapman ýatyr diýýär-de pileden nemeden gurçuk ýaly bolup. Şu bir dyzýan diýýär. Waý dogan-eý dogan! Öli görgüli şeýdip gidýär. Bu zatlary kime goýduň dogan? Hä, kime goýdum, erkin çagasyna goýar. Öli ugram ata zadyň dawasyny edýär. Waý, saňa derek men giderin dogan. Goý, kim gitse gitsin, hä, gazap gidýär. Hem olaram. Kurorda putýowka däl-ä. Toý atanam arza bile gidene. Gitjek ýollaň daşdyr gazap, Çagalaň ýaşdyr gazap. Ornumyzy alşaly transporty çalşaly gazap. Gapdaldan bir gelin göwünlik berýär. Aglama, aýyp bolar, Hudaý halamaz aglama. Agla, gaty agla. Ýüregiňe dagyn köýme, infarkt bolarsyň. Ýumşak ýerinden çümmükleýän, aglama. Waý, ulagy alşaly, transporty çalşaly gazap. Goýar ýerde goýmak diýýär. Waý, saňa derek men gideýin gazap. Bir günlük suwa Jebraýyň galmagyny özüne gelen öli kepje baş ýaly turupdy ýerine. Genç aryslan. Nazar eger pasodan çekip gidip ugrapdy ýerine. Waý, illeň ölse bir topraga oturanokdy Gazar, illeň ölse ýatýardy Gazar. Çyn aglap, çyn gülmäni bilmegimiz gerek. Ýalandan bolmaly däl, ilem şeýdip aglaýar, ilem şeýdip gülýär diýip güläýmäň oglanlar. Oglanlar! Siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parzyňy biliň sogap, günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyşaýsam, geçeweriň. Günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň gelinine bakma. Arak iç. Çilim çek. Ha? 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 Çek. Minnetini çekme. Karzyna bolsa, ýaman ýakynlaşarys biz, haýwan oglanlar. Başarmajak beýikligiňe ýerňeşme. Halamasaň, bir saçakdan yrňyşma. Ýene bir zat. Ogry bile çörňeşme. Ýüzi gyzar törde sonan oglanlar. Gulak yzmaň, akyl alyň. Manat kän. Gepe gitmäň. Çyn agtaryň. Galat kän. Köpçülikde özüňizi tanatmaň. Il beýikdir. Bir iş etseň, tanar oglanlar. Elden güli gelinlere gazlatmaň. Ýöne özüňizem gyňajyna gazlatmaň. Ýene bir zat. Eneleri aglatmaň. Tutaýmasyn ahy eneň gulunda. Öwlüýä kesin. Köp gördüm. Agladany iru-giç tutýan eken ahy eneň. Ýa sonaň oglanlar, olary ýerdäki taňra deňäň oglanlar. Ýerdäki taňrylar. Oraz aýynyň jeminde, Gurban aýynda, gowy baýramçylyk güni, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýene bir gezek gaýtalýar, haňkuklar däl, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýerdäki taňrylar siziň üçin, eneler hem sonalar üçin el çarpýar. Thank you, gentlemen, thank you. Bye bye bye. Ah, boss. Eziz doganlar, ynha bu gün hem konsert, hemem konsertli. Nähili boldy? Hem baýramçylyk, gowy baýramymyz, Hudaýa şükür, oňat baýram. Il-günümiz şatlyk. Kiçjiklerden başlap ullakanlara çenli goňşy goňşyňka baryp, goňşyňkydan gaýtman nan iýip, goňşyň öýünde baýramçylyk edýärler. Biziňkiler-ä şeýle. Üýşüp-üýşüp bir öýi gutlaýarlar. Gowy baýram. Päkize, şeri sag, içgili ýok, dumanly ýok. Hemme kişiň ýüregindäki dilinde. Sögüşgürlän ters adamlar bolmaly däl ýöne goňşy goňşy bilen biraz gorkada şu wagt. Gurban baýramyny görünçä çözülip gutarmaly da zat. Şol gurban aýynda dawagär adamlar bolmaly däl. Oglanlardan gyzlar hatalan bolsaňyz Hudaý saklasyn a-aý diýäýmäň. Oglanlar sizem a-aý diýenok diýip kiçi gyza hat ýazaýmaň. Bitte bitte-de. Şu gowy baýramçylyk konsertimizde ine ajaýyp aýdymçymyz, ýurdumyzyň güneşli Watanymyzyň paýtagty gözel Aşgabatdan gelen Ajaýyp aýdymçymyz bar Kakageldi telewideniýede zatda-da kän görýänsiňiz mawy ekranyň üstünden görýänsiňiz. Hä geçen ýyl sezonda-da biziň welaýatymyza ilimize günümize edil obalarymyza aýlanmaga wagty bolmasa-da etrap merkezlerimizde konsert nomerleri bilen çykyş edip gitdi programma bilen. Ýene-de täze programma bilen bize Şu Mary welaýatynyň halkyna şu ajaýyp baýramçylyk güni gowy-gowy aýdymlar aýdyp bereýin diýip uly höwes bilen Kakageldi jan gelipdir, Kakageldi Gommadow eýýäm size tanşat, tanyş familiýa. Şu konsertde Kakageldi bilen men çykyş edýärin. Siz özüňiziň iň gowy görýän aýdymlaryňyzy, koneşno Kakageldiň repertuarynda, programmasynda saklanýan aýdymlary buýrup bilersiňiz. Biz ýerine ýetirip we ol ýerine ýetirip berer. Onuň maňa-da buýrubermeli. Hä? Ýok. Diňe öz zadym. Başga kişiň zadyny oýna diýmen. Ýok, Jeremiň nemesi oýnap berýär-dä ol. Ýok. Şol Jeremiň awtobusda neme diýýän nemesidir-dä. Ýok, men öz zadym bolsun. Ýok. Poşalaňkynam, Jumaýazmanyňkynam men hiç zadam oýnamok. Öz Ýok, bir hili düşünýär-le ýa. Ýöne ertirem razborka boldy diýene Nuryşka gözle. Siz şol özüňiz gürrüň alyp gaçýaňyz. Men bir diýýän zadym Jeliliň zatlaryny oýnajak däl. Sen diňe öz zatlaryňy oýnaýsyň. Aý ýene düşünmediňiz-aý siz-ä. Meň öz ýazan eserlem, özüm üçin ýazan eserim bar. Ýaňky konsert nomerim. Şony buýruň. Olam Jeliliňkini oýnap berdi. Hoşalyňkyny oýnap berdi. Adam zady oýnajak däl. Men diňe özümkini. Onda näme, sizde eger garşylyk bolmasa, men ajaýyp aýdymçyny sahnamda çagyraýyn. O sahna gelmezden öň bolsa men bagşymyza şeýle setir bilen ýüzleneýin. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly. Gel, aýdym aýdaly, oglanlykdaky duýgy hakynda. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly, kämil bolmadyk söýgi hakynda. Ýok, bizde priçina požara diýilýär, ýangynyň sebäbi garaňky. Biz şoňa protokol ýazmaly. Ýangyny ilki gören sen. Bä! Görmeli ekeniňmi? Ýok, görmeli ekenim. Magazyna nädip habar edipsiň? Bä! Etmeli ekeniňmi? Etmeli ekeniň, babaý. Gaňňaň garnyňy alma. Saňa ýazmaly. Şoňa biz protokol ýazmaly. Sen-ä ýanynda gören-eşiden zatlaryňy başdan-aýak, nokatma-nokat, oturma-oturdyp durman gürrüň ber, menem ýazaýyn. Ýazaýynmy? Aý, üstümden ýazmasaň bolýa, ýazarsyň-da. Bol onda başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Tä agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym. Çyrany ýakdym. Diş eşiklerimi çykardym. Diş eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň köýnegine kellämi sokdum. He, ýaşuly. Bagyşla ol seň hususy işiň. Işlänsoň hakyň bar. Ýöne sen o zatlary ýanyňa goşma. Gepleşdik-ä ýaňy, diňe ýanyňa goşma. Hana, bir list kagyzy hywaň bolsa. Al täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Näme, agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym. Çyrany ýakdym. Eşiklerimi çykardym. Eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň, ýaşuly. Nädýäň-aý? Bir uly adam-a how. Bir gepleşilýär, türkmen dilinde gepleşil. Diňe ýanyna degişli zatlar. Aý, ýanyna degişli-dä. Agam, gaty oňat bol. Kelläňi agyrtma. Ana, ikilis. Gaz gurmaly ýeriň bolsa. Bar täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe gel, ýat tutduk-laý. Çyragam ýakanmyň sen? Eşigiňi çykar, ýalaňaç dursuň. Tövbe estagfurullah, kim ýalaňaç dur? Men özüm eşigimi çykardym diýýän. Eşigimi çykaran içinde piňkäm bar, şaplanka köýnegim bar. Onsoň, onsoň sökýäňmi? Näme diýip sökýäň? Kelläňi sokýaň diýýän. Sen kelläňi sokma. Sokmasaň görnenok. Näme görnenok? Ot. Nähili adamaý sen? Hytaýda ot näme işledim köýnekde? Köýnekde magazin barmyka? Hytaýda ot näme işleýär? Aý inim bala bolýaň o çozgaýda-da. Diňläň oba yzyny. Sen yzyny öňüni diýen bolup. Näme ýeňňem hossarsyz öýdýän. Duran ýerinde pyçaklap ony pirgiderler. Kelläň dazar gelin kelle degin. Sokma kelläňi! Kelläň pyýaşy jöwlede bolýar. Ol täzeden başla. Aý, men nireden başlasamam kelläňi okmasam bolmaýar. Heleý, adam interesny adam ekeniň. Baram bir toýuňdan, tiresiňden tona. Bir düýn öňňunda seni gowy bolup hormatlap ynha seň o sünnet toýuňy edipdirler. Tfu! Neme ak goýun toýuňy beripdirler. Bir beýtme agam aý, sen bir ýöne kelläň sokdy neme. Beýtme. Bol täzeden başla. Aý men näme, işden geldiň. Çyraýyny ýakdyň. Eşikleriňi çykardyň. Onsoň. Onsoň sen yzyny diňläň-ow. Agam, düşünişeli-laý. Işden gelen wagtyň, çyrany ýakansoň, eşikleňi çykardyň. Gelnejem şo wagt öýüň ýüzündedi. Eýwa. Aýdan-a diňläňok diý. Gelnejeň o gün öýde ýok-da. Dyr-dyr-dyr-dyr-dyr. Sen öýe başga ýer getirdiňmi? Hawa. Kim getirdi? Sen nirä kelläňi sokýaň? Kimiň köýnegine sokduň? Gelnejeň köýnegine. Gelnejeň ýok diýdiň-ä. Şony ýöne diňläňok-da. Gelnejeň köne köýnegi aknawuza tut edildi diý. Şoňa kelläňi sokdum bolmagyn ine näme eken. Oba boýunça iň owadan mugallym. Ýaňaklary nar ýaly, koneşno sakgalyny syran wagty. Bu gün klasa geldi ol edil ýetişmedik tüýli şetdaly ýaly, ýemşik, ýumşuk, eplem, müplem. Teleşkäň yzky ýüzüni aşanda adam kirpi gapyrjak ýaly. Mugallymyň ýüzi. Näme edeninem klas bolup bilenoklar. Mugallym ýaman gaharly, kesesinden seretseň pikir etdirýär diýýär. Bäý, şu mollum gitjik garijesini nädip gorkman emdirdikä diýip. Ýaman gorkmuş diýýär. Ýa şol geçen agşamky toýda berlen aragyň parhy nädi? Samodelny aragyň. Siňek dermanyny. Ýa-da soňky döwür tüweleme türkmenem özbaşyna elipbiý edinipdir. Ors elipbä oturan ýazsa mollum däl, elipbiýini bilenok mollum bilmese bi. Uşaklaram bilenok. Marşrutkalar. Gaharyny şulardan çykaraýjak bolýar diýýär. Žurnalyny açdy, ispizek boýunça türkmen bolsa ikiligi doňduryp ugrady. Tak. Abdurahmanow. Me! Suwuň içine taşlanan pindelin şişe ýaly gezekleşip durýar. Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Ejem! Neme sen ejem bu men ejem sen men ejem sen malum men neme ejem malum ejem neme men eje sen men ejem bu neme ejem malum ejem eý malum sen ejem näme ejem näme ejem Ejem arşman etdi. Buralarda hiç Ejem Otursana. Otursana. Ejem arşmana. Seň ejeň arşmana däl, han ogul. Ejeň alamana gitsin. Ejeň çekirde satmaga Albaniýa gitsin. Seň ejeň ýumurtga bile Astrahanda gatjasynda. Ejeň gat-galoş getirip satsyn Amerikadan. Ejeň üstünde öý işi goýmaly däl-ä. Ejeň nirä gitse aman-esen gelsin. Onyňdan bahana bolmaz, han ogul. Otur! Gel. Tak, Berdi! Me! Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Atam beremedi! Eý, begenýäň-aý. Äý, mugallym, atamyň gyzyny kim bir dury? 41 boldy-ow! Atamyň temperatura 42 bolan bolsa eneňem gynardy bize. Ataňyzyň 51 bolan üçlüge kömek edýärmi? Ýene bildiň otur. Iki. Turan ikiligi bilinden kakýar diýýär. Tak tak tak. Simliýew misli. Me! Haý haý. Näme ete dogşak pişik ýa näden bolýar? Bolşum! Seň bolşuňy üýtgeder näme? Näme bir senden tokurtlaýar. Öýşüň etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Sygrymyz buka geldi! Täzeli gaçdyň-ow. Al, köpelmek kanuny. Öňem bar ol. Owalam sygra dem edýärdim. Oňar edýärdim. Ýöne eliň peýden bolup, sygyr buka gelende senden öküzmi? Ýok. Men öküz däl. Men adam. Men simli, misli. Onda näme? Ondasy ýenem sygry kolhozyň korownyna Öküz akgaň ýanyna em etmeli däl. Em edýär. Öküz diýýär. Sygyr diýýär. Em etmeli diýýär ony. Ikisini em etmeli diýýär. Süýdany äkitmeli diýýär. Gaýsana aýbahana bolmaý şondanam bir. Indi şo sygyr äkitmäge garrataň ýokmy? Garratam bar welin, enem öküz gowar diýýär, näme? Ýok. Ata näme diýýär? Ataň garry diýme, garry diýýär. Garradan diýýär. Sygyr süýräp horlaýmasyn. Gaýsanaý wallay, goýsanaý. Alla ýol berse, indiki ýyl sygyryň iki bor. Ýöne sygyrym bolýa diýip, öýşi goýmaly däl-ä. Şo sygryň mollamaga däl, iňlisçe gepleýänem bolsa tur. Iki. Turan iki, turan iki. Tä. Gulamaly. Nan. Öýşük etdiň-ow. Ow. Näme üçin etmediň? Biziňki Jan ýaly dogany Janmammat tirýek bilen tutulyp, 16 ýyl türmede oturyp, amnistiýa düşüp agşam öýe geldi. Iş öýüne etmedik, toý etdik. Hene, ana ol. O adam 16 ýyl türmede oturyp diýip, Mollum gorkuzjak bolma. Mollum seň zyňdan gorkanok. Otur. Otur. Şeýt. Gorkýandyr öýtme. Otur. Şeýt. Şu gözüň aýdyň. Otur. Seň onyňdan gorkýan ýok. Ýaman oňat otur. Şu oturşyňam bolýa bol otur. Nä gorkýandyr öýdýäň? Onyňdan gorkýan ýok otur. Eý, Huda bar. Türkmenler. Siziň Nurişkaňyzmy? Kurişkamy, Pakrişkamy, Petruşkamy, Kaloşmy, Keltemi? Türkemenler bir bela döredipdir. Türkemenleriň şu belasyny şu otlukda öldürmese, gulam aýaldyr. Erkek däl diýdi diýer. Tutdular diýdi tawaryň düýbünden. Ters daşyndan gaňryp gabat gelen ýerine depýärler diýdi. Gyr, tar, tar, gyr! Gapla. Türkaman gapla. Diýsene. Türkmençe. Bir söz diýsene. Nädýä? Seçýän. Ulan gapa. Sen men sylanok. Seçkanok. Gülşüýtini kül etdiňiz-ä. Gerek balaň goňşyna. Hatyra bolsa stol çykýar. Baýram aganyň Garaguma gidýän ostanowkada Gulam Alyýew dur ýa 45 gradus yssyda. Howa yssy koneçno, şoň üçin türkük maýkaly, aýagy güwälikli. Uly adam türkük maýka gezip ýörse gelşiksiz, şoň üçin üstünden şinel geýipdir. Kellesinde dokuz ýeňşerlenli şlýapa. Aňyrdan peredelka edilip, Belarusyň düwüjili goýlan gazelli üstde barsa boýda üsti bir topar halta dänelen Nuryşka gelýär. Bizem gördi. Baý ba! Baý ba! Baý ba ba baý! Seredeý, Nuryşka şopur gülüpdir. Eý, Nuryşka! Jan dogan! Haratom beri, reset gidani ýola paparyça kakadara! Galaýygany orta Aziýa masgara etdiň-aý. Näme? Näme aýdýaň? Waý, ba! Nury jan! Sen barýaň nirä? Garaguma, zat zerno, däli taşlamaga barýan. Baý, ba! Nury jan, eger sen meni Garagum kanal köprügi üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Nirden, nirä taşlasaň? Garagum kanal köprügi most üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Ýa, bu mostdan taşlasammy? Senden näçe boljagyny bilemok. Hökümatdan-a eliň sesini alar. Ýok, o köprügiň içinde Wiý, hä, most astrowkamy? Wah, pylançam, muň äkiderdim welin, bi bartaboý, ýük çekýän maşyn, muňa adam mündürmek bolanok. Ýa, biziňkine adamy mündüräýsene-how. Ýöne adam-a däl, ýöne paşdy adam-da senem. Mündürmek bolanok, ýolda gaýy kän. Häzir ol däne ýygnaýar türkmenler. Sezon. Hawa, galla ýygnaýar. Galla alyp barýar. Däne alyp barýar. Aý, Nury jan! Äý, sen bir türkmen erkek bolsana-ow! Bir türkmen erkek bolanyna köp bolýamy? Meňem bir halta salyp däne-däne edäýsene. Aý, haltada gitmäge razy bolsaň, gir halta. Bir ýertik haltany alyp agzyny bogdy. Ýaplady gymyldaman otur, gaýy köpdür ýolda. Aý, sähel bazarlar ol saklady gaýy. Täze işe ýaňleşen oglan dek adama degmedik alataýak. Täzeje hrom ädige satyp. Ýol bolsun! Aý, ömrüň bolsun! Nirä barýaň? Garagumuň gazetleriniň ofisyna barýan. Näme alyp barýaň? Aý, elbetde, täze gelin däl, däne alyp barýan. Bar ylgamaly! Aý, mün bar-la. Aý, şakyrdyklap mündi partowoý maşyna. Bäh! Şularyň hemmesi dänemi? Hawa, hemmesi däne. Bir yzky galsaň, ýaman tüňňi saňa bolar. Şeýdip haltanyň içinden gulagyma görýän diýýär. Nury jan, yzky haltadaky däne däl, induk. Induk diý, induk. Neme? Yzky haltadaky däne däl. Ol traktorist oglanlar iýer ýaly hinduk ýaňkan durdan berdiler. Elindäki gaza taýasyny goýdy. Hinduk ýaplandy diýer. Hindugyň gartaşanraý öýdýän. Gidiber. Aý sähel bazar masalar ýene gaý wagt ýene säl gaý indi samerdan gitýän. Ýene gapladylar. Düýe münüp yzky galtaň, diýdi ol galtaň içinden ulan. Nury jan, jan dogan, sen-de türkemen, men-de beluç. Induk diýme. Sen induk diýseň, şu milisiýa biziňki adamy öldürýär. Toýuk diý, toýuk, toýuk, toýuk. Näme? Ilki haltadaky hinduk däl, wiý. Däne däl. Towuk. Kombaýn şolanlar ýerýän towuk. Ýaňky pişermadan berdiler. Diýen taýak bilen üç ýoýdy welin towuk at boý etdi diýýär. Üçünji gaýa barsaň halta şeýdip dur diýýär. Şopraga irki haltaň biri ol haltada ýatan. Jan dogan Nury, kyýamat dogan Nury. Seň puluňam köp tanşyňam köp. Ysgabardan towuk bilen indugy aýyr. Sen şony aýyrmasaň şu biziňkini öldürýä. Haltada akan ýumurtga diý ýumurtga, ýumurtga. Nemelere şol çagalara eýelik etmelidir şu tarapam bardyr şuň. Ýol, gana şuň ýola zyňyp dursaňam bolýa ony. Şu adam diýip at göteren bolýada olar. Bal süýji, baldan bala süýji diýýär ýa dadyp göräýsene. Syparjan. Şiginiň gemirmeýär. Otur. Otur. Ýaman erbetdir. Bilýäň geçen konsertde nähili boldy? Sen bilýän dälsiň ony meň ýadymdan çykanok intege. Men şoňa bir çagajyk şeýtdim kakadan beýan etdi. Kimiňem ýerinden bäri üstünde. Ýöne malades kakasy erkek eken. Birem bökmedi o diň urýar. Hapa döwenok. Çift udar. Saňa agşam arkamy görüp, Eý-waý, 39-da kim ýazdy diýip. 39-da men patinkaň diýdi. Bu çagalar geň bolýar. Arkany sakla. Şu artistlere aýdýan näme şu wagt kontrakt edenimizde, Afişanyňam adyny ulurak edip bir zat ýazyň. Kiçijik edýärler-de, olam-a kiçijik bol. Onuň adamlar gapyň agzynda bir-birinden soraýarlar. Haýsyny uruşdyk-a? Eý, toba, eý, toba. Bu näme haýsy bolsun-aý? Bu näme haýsy bolsun? Waý, bir däm ol. Biläniň telpeginde dawam bar diýen ýaly adymyzy bir öwlüýä bolup bir zat takaýmalyk. Maňa tapawudy ýok, adyma Daňatar goýaýyň, täzesini Daňatar diýip ýörün. Şu bir hili bir bellige etmeli-le, halk goýuna bellik edilişi ýaly. Hä, şuny uruş eken diýen, bir köpeltdirler aýt welin. Hä, ýok, hawa, Garabekiriň uruş gözi, Balkanyň uruş gözi, Daşoguzyň uruş gözi, Saýadyň uruş gözi, erkek oglanlar. Bir erkek diýen ýaly ýok. A ýöne oňa-da şükür-ow. Nurişka men diýip aýlanýar. Arada wekile bir aýaz etdi Nurişkaň ejesine. Oglandan soňky köpügine çenli alyp dur. Belki Maý gartaşanam bolsa Nuryň ejesini göreli diýip. Hany söhbetdeş şol. Baý bir türkmen öwenini öküz syndyranyny sygyr edäýýär. Bir gün Ezraýyl çyksa kastyma, Salar meni gara ýeriň astyna. Men dirikäm dirilerden haýyşym, Gül ekiň mazaryň üstüne. Güller gülýänleri ýada salsynlar, Güller göýdükleri oda salsynlar. Kimler Dirikä-de ölä meňzäp ýör, Bakylyk baryny güller ýada salsynlar. Durmuş bu, bir gün gama batsaňyz, Zähmet görmän mazaryma ýetseňiz, Gamlanan göwnüňiz galkynar hökman, Şo gülleriň ballagyndan tutsaňyz. Ruhy göýdükler maňa zyýarata gelmäň siz, Güller ysgaň, Güli ýolmaň siz. Güli harlaň jezasy Taňry berýändir. Taňryň öňünde prestupnik bolmaň siz. Jenaýatkär bolmaň siz. Bolma welin adamlar bolmaň siz. Indi bolsa islegler boýunça konsert pitdesýat na pitdesýat diýen ýaly näme aýtsaňyz bar. Öň bir biri-birini ýigrenýän eken-dä. Muňa ýolda gabat gelipdirler, atly takyrdyklaşyp barýar. Pylanlar çaýa gelenňaklar. Aý, barar. Aý, barsana-ow! Aý, barar. Onsoň şu barmaz öýdüp diýýär. Ýa, bar-ow, gelnejeňem gaty görýär. Şu çaýa barsana diýip, ol ýaman ýigrenýär diýýär. Aý, öýüne gelip ol güpürt-güpürt deresine ýetip gelýär diýýär. Atyny ýa daňaýyn diýýär. Dilini çykarýar diýme, dilime daň. Muňa men nämäni aýdyp bereýin men ol bela nirden ger? Munuň biraz ýöne ben diýlen sen bizem başda erkek diýen ýaly-la. Öňüni gapylmaly-la, sen näme? Wagtymyz ýetermikä? Täze ömrat kakaňyza. Ýetjekmi? Dördüň ýary. Hawa-la, ýaňy bäşiň ýary. Öňşe wagt ýitirenden utalyň. Marokkodaky boksuň täze warianty. Men muny dünýäň üç gezek çempiony, Ýewropaň üç gezek çempiony, ştangist Pälwan inimiz Altymyrat jana bagyşlaýan. Men ony 1988-nji ýylda birinji gezek ýazdym. Ýadyňyzda bolsa türkmen telewideniýesinde Gözýetim programma diýip bir zat bardy. Ses ýetdimi göz ýetmedi. Kiçiräk ýetimdi. Şonda birinji wariantyny beripdim, Owaz Altynarçan dünýäň iki gezek, Ýewropanyň iki gezek çempionydy. Üçünji gezek çempion bolmagym meň eseri täzeden üýtgetmäge mejbur etdi. Bolan ýerde men ony ikinji gezek ýazdym. Geçen ýylyň marty gelin-gyzlaň ýerdäki taňrylaň baýramam bolsa, o bize, türkmenlere ajy geldi diýip, Ýigidi gara ýer baky boýnuna gysdy. Şondan soň bolsa, megerem, men ony ahyrky gezek ýazdym. Üçünji gezek ýazdym. Ýatan ýeriň ýagty bolsun, imanyň hemra bolsun, Pälwan. Türkmenistan ýurt garaşsyzlygyny alandan soň dünýäň çar künjünden gutlag gelýär. E dünýe-de adamlara meňzeş eken-ow. Indi adamlara serediň, käbiriniň göwresi ullakan, ýüregi serçäň kellesi ýaly. Käbiriniň göwresi kiçjik, ýüregi dinamit ýaly. Döwletlerem şoň ýaly eken. Kimler çyny bile gutlaýar diýýär Türkmenistany. Türkmen! Garaşsyz bolupsyň, gözüň aýdyň, özbaşyňa ýurt bolupsyň, serdarly bolupsyň, gözüň aýdyň, gutly bolsun. Ýene bir ýerden telegramma gelýär diýýär. Ba, türkmen! Garaşsyz bolan bolduň-ow! Hı-hı, şular. Göterilip bilseň bitarapam bolupsyň-ow. Aý, keşe telpek türkmeni göwni ýetenok diýerler. Gutlaglar gelip duran. Aý, türkmen aga giň adam. Gutlana taňryýalkasyn berip oturan toýa gelene gelin eşin diýip. Bir gün bir telegramma geldi, Bä, türkmen garaşsyz bolupsyň, indi garaşsyz bolanyňda hemme zat özüňden bolmaly, sogandan başlap samolýoda çenli özüňden bolmaly. Haýsy türkmen, ýokardan aşak suwa bökmäge ökde bolsa, Bolgariýa suwa böküşige gelsin, diňden böküşige. He, oglan kändir, suwa bökýändir, suw azrak. Ýokardan aşak böküler eken, ýokardan suw guýulýar taňkaly. Näçe taňka bolsa-da. Aý, ahyrynda bir wagyň oýuny gördüler, Kasbyň gyrasyny gördüler, Daşhowuzda Şabady gördüler, gaýrada Amyny gördüler. Bir gatlaň oýunda ýaşaýany tapdylar. Indi indi dik gel, sen bir suw-söl gören adam. Goşulylar, git. Aý, dökülýän el ýaman beýik diýýär. Kosmos kinoteatrynda sadige gidýän çagaň oýy ýaly diýýär. Aşakda-da hatara diýdi, Gülşirin Aljanyna gel, ýaňlanýaryn jürsi ýaly. Komissiýa. Kime görkä diýip. A ýokardan gelip diýen seredip gidýärler diýýär yzyna. Beýikdir-dä dökülýär ýa. Aý bir gün gün guşluk naýza bolup gaýalanda ýokardan gaýtdy kelemenläp girdi. Aý gelinçä esger bar diýýärler. Uşakdan jürlerini seredýär diýýär. Şu gelýärkä bildiler türkmenligini. Illeň suwa öküşige baranlarynyň diýip azajyk türkügi bar diýýär. Kupalnik. Aý bir gelýän bolup şermenen piňkaly gabat gelýär. Haý ýazyň-a türkmen bolaýmaly. Març edip suwa düşdi, suwdan çykyp ýene dyrmaşyp ugrady diýýär. O şirin Gülşirin ýaly ölüp tutdy diýýär. Aý dogan türkmen, şertimiz bir gezek. Berjaý etdiň ana, baýragyňy al. Ýa. Ýokardan seretjek bolanda depeniň bir baýragyny alaýyn. Sergin muň alaryn. Düşündiňizmi? Aý, bu oýnap ötdüm, boýnap çykdym diýen birinji ýer. Soň bir telegramma geldi. Haýsy türkmen welosiped sürmäge ökde bolsa Wengriýa welosiped çapyşyga geldi. Ýok, welosiped sürýän köp, welosiped ýok. Item gitdi, ýüpem gitdi diýen ýaly. Welosipedem gitdi zaten. Bar, gara urlan badyň howluň ota münýän welosipedi. Öň tigiri basym ýok. Ne biljegem ol däl diýen. Ýerinde kiçjik deşik barmyş, muňa un guýup, Kireýiň aýryp, zynjyryny sile doly çalyp, Barnym gaýrada ile goşulyp gidipdir. Aý, namysjaň türkmen oglan şu gaty sürüp öňe gidip, ýelberip, ýelberip, ýene ozup geçip gidip, ýene şu welosipedi bilen birinji ýere alyp geläýipdir. Şu giden birinji ýere getirip dur diýýär. Haýsy ugurdan goýberdi diýýär. Aý, oglan näme, kafasada duran ýaly duran türkmenmi? Hemme zat bizde-de bar-da, Hudaýa şükür, sanymyz azam bolsa gerçegimiz köp. Bir soňky gelen telegramma türkmeni aljyratdy diýýär. Aý şu gelin-gyzlaram otaga gitmän, şu aýallaryna uruşýan gözleýärler diýýär. Telegramma gelipdir, Türkmen biz size belet. Siziň ata-babaňyza belet. Tohum-tüýjüňize belet. Poeziýaň patyşasy Magtymguly sizden. Yşk mülküniň şasy super korol jentlmen Mollanepes sizden. Ştangaň ştatdan daşary Ezraýyl demre gelen ajal Altymyrat sizden. Gülkiň piri Kemine sizden. Knopka pyçakly, granatly zatly bor zakon heýdiňizem bar. Beýik-beýik syýasatçylarymyz bar. Şu sananlarymyzda biz türkmene boýun. Hanlyhoh! Türkmen, bu ýagdaýa nähilidir diýip. Haýsy türkmen dogumly bolsa Marokka negrler bilen gemirişmäge geldim diýipdir. Baksýor ýok. Gelin-gyzlaram aýak aldygyna gözleýärdi. Gyýw, öňki agşamky toýda o motorly uçastakdan gelip bagşylar urandanam erbet-dä, hä? Baksýor gözleýärdi. Ýa ony dyrnaçaklap uruşýarlar. Ele gömlek hem kerpiç göni geldi-ä. Çalýan zady tülekdä diýip. Bu taýy kerpiç dyrnyşmaga gidilende asly baksa gidilýär. Bar sportam ketdi. 186 sany baktýoryň ady familiýasy. Eginlerem mal tanaly da didakly. Häzir näme ol inim gaýrat edow gidip gel Marokka boksa. Aý däl. Agynjan bratok şorty daraý. Biziňki boks däl. Biziňki bydyr. Aw, inim. Sen kandidat master. Düdüdüň nauk. Ýok, aý, ol ady ejem poslebetde deputatka ejeme berdi. Ejem gitsin, men-ä gitjek däl. Ine kinişkesi, ine-de balagy. Ras ada berdim, ýöne pyçaýjak. Ýok, inim, sen türkmen oglan-a. Bir stadion negr ejemi näder? Aý, ada bermesin, at pişan ýatsyn-da. Bolmady. Soň salgy berdiler şu Halajyň Perwerdi obasynda Bambeý diýip uçastogy bardyr. Şony görüň, diksandy bolmaly. Öňki adam Rejep agalaryň toýunam tutulmadyk ýaly etdiler. On minutda toýuň kepbedini okadylar. Başlarynam it uran ýaly urdular. Tamada-ha hälem reanimasiýada ýatyrmyş. Käwagt reje diýýämiş. Şulary görüň. Ýa şolaň bir adyny familiýasyny alsak, ýok, at familiýa gerek däl, oba diýen maşyn gelse öňüňden çykýan diýýär. Şo kolhozyň ady ýazylan ýere bardylar, ol iki sanysy geldi diýýär, palta donmuşa. Murtama şapka berdim, akgam hyzmat diýdi. Hyzmat aýnym, hyzmat-a bitmeli sizden. ýüzüňizden gözüňizden bildirip dur. Wah, ýüzler mantrowkaň yzyny, at berse gopulanmy, muňa laf dolşandan, we indi kemeriň yzyny, rukawýatkaň yzyny garaz, edil kartaň çyzygy ýaly. Dabaraňam eşitdik, öňki agşam toýuň nemesini eşitdik. Şu nemelere gidip geliň Marokka, negerler bile boklaşmaly. Aýo, akgam, neger bolsa göm reňki gursun-laý. Pokryşkasy bet. Oňam biz neger uramzok bagşy urýar. Pažalsta, çyslaňy aýt, toýuňy dagadyp bereli. Bolmady. Soň şu Maryň ýaşlaryndakyna biri bolman uruş gutarar bäri Öküz öldürip ýören Gökçüden Begmyrat diýip biri bar, şuny görüň. Aý gelne ol dykyzja türkmen eli ors sepet geljek kamyýanyň içinde pişik dyrna çapyp aýlandy. Bardylar, agam biz-ä dabaraňy eşidip geldik. Bir seň kömegiňe mätäç. Hä, häzir sumkaňy alaýyn. E sumkamda pyçagy, paltasy, iýgesi bardyr. Ýok, agam, bu gezek pyçak, palta däl. Sen bir türkmeniň içinde pyçak palta oýnap ýören adam. Gözüňem ganyndan doýan. Biz dannyň gowy aldyk. Sen her günde bir kuşka damakganda bar mele diýen ekeniň. Negrlerle boklaşmaly şoňa gidip gel, ýumruklaşmaly. Ýa, pyçak ýa palta diý gaýdy milletem bolsa tohumyny tükedeýin. El şaýyr dogran ýaly. Wah, agam. Ýeňmeseňem gezek geçirip gelseň bolýa, özem boş goýmarys. Hum. Kombinatyň ol inwalitlere berýän arzan goýundan iki goýny öz bahasyna berer. Üstüne 30 müň manat berseň bolýar. Berjek iki doň goýnuň birini ýokarky orna aýdyp gitdi diýýär. Eziz Allam bir doň goýny al şu beladan sypdyr. Şu gan ojakdan sypdyrsaň indiki gezek gaz ojagyň oglanlary bilen bir zat eder. Bardym Arapga. Bir stadion negr bir-birine meňzeş bir adam oturan ýaly ýer. Ýok bolmasa şolaň her haýsynyň özbaşyna ady bar şo. Bir-birini tanýar diýer şolar. Özbaşyna dokumentli zatlar diýer. Göräýmäge bir ýaly ony däl diýer. Ýok bir seretseň bir hili pata ýerde goýlan köp galoş ýaly bolup dur. Ortada şular ýaly bagşy ýatak. Daşyna-da ýüp aýlanan bakýorçuk gaçmaz ýaly. Bir gyrada-da bular ýaly gara zat üýşüp ýatyr diýýär. Bir boklaşmaly neger. Ortada-da meň ýaly gijijek bir zat türmede güllenen naskädi ýaly bolup. Ak eşiklije, gara babyçkalyja sudýamyş. Aý, Begmyrat aga türkmen adamyna gyrada gaty galoş çykaryp bardy. Töleg möh! Sluşi, babaý, öz sypatyň näteňet sluşi? Nä geljekmi? Oňa zat sluşi jan. Aýagyňdaky näme sluşi? Tory topraga. Bala, ýarty ýyrtylaý. Nähili garaz sluşi? Eý-waý. Nergil zatlar. Türkmen gara. Hä, bu doňuz muň ak çyzygyny geň görýär. Ata-baba türkmen şuny geýýär eken. Muňa türkmende gyýma diýilýär. Giýinme. Düşündiňmi? Bäriniň giňligine aşyra diýilýär. Aşyra. Düýäň üstünde oturanyň döküp Eňegine depeňde balagyň ýyrtylmaz ýaly. Häzir bolmasaň-a, şirre. Şunuň. Siz soňky döwür ak çyzygyny üç edip Montana diýen bolýar. Hol Montanany ýazýarlar, Türkmen tana. Türkmeniň balagy aýry. Ýaşuly, Türkmen tanany çykar. Ne, ne, näme? Gökjeli Begmyrat. Şunça halkyň öňünde balagyny çykardy. Ýaşuly, sportuň düzgüni şeýle. Haý, inim, o diýýän düzgüniň banýada bolaýmasyn? Ýaşuly, wagt alýaň, halk garaşýar, balagyňy çykar. Eý, ony her ýeriň halky bir hili-aý. Biziňkilerem-ä garaşan bolýar, biz-ä biziňkileň üýşüp kim balagyny çykarka diýip garaşanyny gören-dä. Ýaşuly, wagt alýaň, balagyňy çykar. Türkmen nirä barsa berim bile-dä. Oňuşalyň-aý, hä? Aňyrsyňyzda balak çykaryşyny gowalan ba bolsa. Ine beýlägini bolsa çykar. Ýöne maň aýtmaz diýmegin. Şu el uçura degse balak topukdadyr. Balak çykyr aşagynda zat ýokdur aý. Aý, türkmen babaý, keltejik türsükli bolmaly. Ýa. Şoň üçinem janyny ýakyp otyryn. Men balagymy şermäýeýin. Nä balagyňy şermä, palçyk depilýär. Türsük tap. Aý, oňşaly-la, ýe. Kim şu wagt türsügini berer öýdýäň? Gaýrat etsene, hä? Agşam gatyňyzda gadyryň bilen peje çaý bilen, hä? Türsük tap. Bir uzyn neberden türsük dilejek bolýar, Sapar jakjak dagy oň ýanynda ýok ýa. Beh, äý bi bendäňem kerkä giden ýa daş degmez. Özi şu krasowka şo kellä kim gowy. Kellesem haýalyna batyp bilen saçy nägile. Aý uzak o. Aý topugyny depeýin wäk diýse durdugyny diläýin. Şu goňşy krasowka gaty kaloşlary geýdi ol näin. Ýokarda gara zadyň şigeri ak zat görüni armanly gideniň gözi ýaly. Daýyň! Mardan Begmyrat daýy. Haý, ýegen! Sesimi bir eşitýäň, ýaman daş aýdýaň. Galanma ýok nädýäň. Bar tüýüňi bersene. O garojak gün beren agaý. Türsük tap diýýä. Ýo taňňy edenesi çalşaly. Gadyryňy bilerin hä. Wsýo budit hä. Rehimli nägile geçdiler gepäň meniň jaýyma gelip. Naý neberiň türsügine ýaşyl durşuna girsin. Şerbet şuňa geldi diýdi. Rzynly çekip gykdyryp, Bä! Ýa walla jübüsi ýok diýmeseň. Keýpine namaz okap ýören giň. Oňat gardaş bu. Öýe baryp menem birini depjetjek. Menem jübületjek. Iki jübi. Berseler birine dahod salarys, dahod alan adam beýlekä-de nahs salar. Seret gör niýedir pahyr aňyrsyny bakyp ýöne uçura çolaşyp dur. Waý, bolanakmy? Nemedäýsene bolmasa. Arkaň tama berip balagyňy tut. Ha? Şu balagyňy tutmanyňy-da bildireňok. Ýok. Reňkiň ol gaty garalaý. Nili nilini elläýmeseň saza bererin. Balagyňy tut tutma tapawudy ýok. Üstüňe atrabotda stol guýlan ýaly. Iki minutdan gelin men. Yrgyn çekip sypdyryp bardy, Boldumy-aý? diýdi. Bolanok, babaý. Hany elligiň? Äý! Beni çekdiňmi-aý? Begmyratdan prikol tutýan. Elläňde plastmas şyrdagyň bolmaly. Tapan tupanyny eldi, üýşe eldin öýdýän. Agam, ýanynda ýoldaş bolup gidenler bar, eý, häzir bolsa boluşdaky garadan häzir bol, ýüzüň gora, gözüň gora, bar Alla ýaryň bolsun, bijaý ýeriňe häzir bol. Häzir bol diýilýän gara ýerinden tutup iki el bolup salam berip dur diýýär, toruň düýbünde. Eý, waý, bulam gorkup ýören adamsyny. Oňa dogry mesele. Her güni kelle salamlaşýar. Edepli. Kimiň ogly Hary? Şüýä küllük bol eliňe suwam akytjak. Alyp goý niň gulagyna-ow. Garaýagyzja ol bizden öýdýän. Hüm, haýsy welaýatdan bolduň? Dahod aldyňyzmy? Hüm, ýer paýlanýarmy? Gurbanlyklaram kabul bolar. Näin? Ha, ýok daýy, ýa. Ýa, Bäşegül türkmen bar idi. Ha, türkmenmi? Ha? Aý, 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 ejeňden gorap gör boldy, ha. Gijik sudýa gelip bir zat diýip gitdi, ol ýaşulyň gulagynyň öňünde tozan turdy. O! Ene oglanyň aýdyşy bar ekeniň o ganoja. Gaçýan ýerdenem zat gözleýär diýen. Äleýi taýdan jynaza okajak ýaly arasalapdyrlar. Ýarty bişen kerpiç bolaýmasyn. Ýa bir ortopedden sapy. Sen negriňe ýiliňi etegiňe dökerdiň welin. Negrem erbet zady ölüni öňe bir üç urýar diýýär. Negr urýar bir stadiona ýörýär diýýär. Brawa! Brawa! Heeý! Aý, doganlar, gözüňiz bile baryp durduňyz. Men şunyňyza hapa zat diýemok. Bir diýeniň türkmenmi diýdim. Urýar-a. Türkmen bolmasa it bolsun, biraz borsan oňat ediň, ne prawa şü. Bogsuň düzgüni bar, onda guşluga çykylýan ýeri bar-da, erniňden mantaň atanda. Daş adamdan nolady, her kim bir zat edip, biriniň eline siňek derman ýalap, diklofos ýalap, ýaşulyň ýüzüne sepip, Etme. Gipnoz etme. Siňek dermanyny getirdi ýaňky, etme. Başym aýlanýar, etme. Bir gelip agzyň içinden ak zady alyp gitdi. Eý-waý, dişimem gopardy. Iki sany gelip çignini mynçgap, birini hytaý palatinka ýaşulyň ýüzüni ýelpäp. Akgam, Gaýrat et. Iki raundyň galdy. Ol raunda galany bolan hem akgynly yrawat galmaly. O garalala ýaman gelen edýär. Elliginiň içini barlaň, şuň elliginiň içi boş däl-eý. Şuň elliginiň içinde ýa çakgy, ýa şagyz, ýa baranaň dişi degen ýerini kesip gelýän bir zat-a bar. Wah, gaýtjak bolanda köp aýtdym mal soýýan pyçagymy alaýyn diýip. Kontorda işleýän Abdylkadyr Tultuk Walýa bolan-etdi. Begmyrat aga, noş şitaýsa holodno oružie diýýär. Wah, türkmen pyçak dürdüge salnyp çykylan bolsa, oružýasyna garýaşa ederdik biz. Oglanlaryň bir sanysyna toýda geýilýän koža äkiderdim muny. Aman-esen yzyma baraýyn, mellesini ederin olar bilen. Bar gaýrat et diýlen ýene gitdi görgüli. A Gurbana öwrenen negr çykdy ol doňdurdy ol göni yzyna gaýtdy diýýär. Eý-waý. Bu taýy nire? Siz näme işleýäňiz? Ýa dohod berýäňmi? Marokko? E, Marokkanyň ýaman gyzyllaý. Meň maňa hiç zadam bolanok. Ýa hiç ýerimem agyranok. Prosto ukym tutýar. A, urdular, kim urdy? Näler urdy? Näme uranyny görmediňmi? Ýa, el däldi, eli bilýän-ä men. El däl ol. Ýa lepetge bilirdi şo, ýa kätmen bilýär. Men poluny süýşürdi-ä. Ýa yzdan maňa çiňe seret, men bir hili gyşykmy? Eý, sagym nirde? Eý, ýaman çepiň köp-laý. Eý, nämä gülýäň-aý, nasyňokmy? Berdiler Güljakgaň asyny Neslini. Düýn agşamda syganyny oklady. Naşşa eken-laý. Eý, näme diýýän-aý, ýüzüm ýelpeýän. Eý, çüňňüm uçýan şu, belki, maslahat bar. Şundan goran, goran diýýän weli, men goran ýaman ýadadym ýa. Şundan goranman diýýän-ä, ýegen bärik gelip iki gezek türkmençeläp doňduraýsaň diýýä. Soň hökümet oba sebedi şagyr geläberýär. Içigini mylçýançylaň içýänini dep aýagam başarsaň öldür. Al şakary bol. Onda nä gözüň gara, ýüzüň gara, bijaýaryň gara. Ýuwaşlyk bile gulagyma Begmyrat kaka şony türkmençeläp bejer diýdi-de utar-da. Bogup başlamaka elini gapdan tutup çykdy diýýär orta. Belki. Ýok, sen gidibem. Sakgyç çeýnän bolýarmy? Belki, bulamak şöyle diýelim. Nädersiň negr adyňy aýdyp adyňa mäş dakaýmaly edäýseň. Gel mandy gaşaňy çykar. Gel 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 erkek bol gel. Şindenem eziz Allah uly söze toba tagsyr meň elim bolmasyn Rüstemiň eli bolsun. Elim aýlanda juda bolmasa Rüstemiň pahan zaryň eli bolsun. Halys bolmasa Gerkulesiň eli bolsun. Eziz Hudaý soňky topragym seňki. Dogramça zadan bolsa maram bolsun. Maňa zat gerekdäl ýöne şu beladan sypdyr biýabra ýetme oba barmak gerekdir türkmende galan ýaňy at däldir ýeňilip barsaň oba barmazlygyň owalam ölüp ýaňy garaşsyz bolar eziz Hudaý garaşy gel. Soňky tokgam seňki bagş etdim ymmatlaryňa ymmatym Muhammede öwlüýäler şaryýa depaýy 360 gaýyp bolan öwlüýäler 12 ymamlar dört şaryýarlar ýedi weliler Hezreti Aly halypamyz Baba Gammar Dawut jan Lukman jan Bahaweddin mir Kulal Zeňňi babam Musa pygamber Aşyk Aýdyň pir Adam ata How ene Yrk çiltenler Ak çägede doga kylan 360 päkize pir, 1400 pygamber, Haky çagyryp çöle çykan gözi ýaşyl derwüşler, çölde gezen Hydyr Ylýas, kölde gezen kuwwatlar, Hezreti Ymam Agzam pir, Ýakup pygamber, Süleýman pygamber, he-he-heý, Nuh pygamber, Ybraýym pygamber, Ärler, pirler özüňizden medet! Oňa çenli ýokarda asyly duran köne taňňyryň düýbüne gurdular esiň galdy bile. Girdiler güpürde. Gurmany öwrenen negr göknardan doýan taýhar ýaly ýetip gelýärdi gabyrda. Birek oýnap. He-he-heý! Garamyrat, bir golaýa gel köşek. Bir ebeteýe alkyma gel. Men saňa häzir bir türkmençe bir hek görkezeýin. Ýüz ýyllap negr tohumy bolup, şuň türkmenleň haýsy priýomdygyny bilibilseňem ýeňdigiň seň. Şu gabadyna getirip, Ýa, Resulalla diýip, gara negriň iki gözüniň ortasyna urup berdi, ol negr duwap boldy diýýär. Bir ýumrukda-da türkmen şäni öwrendi. Şalgyrdan geplänok diýýär. Akgam erkek bolup näme bilen urduň diýýär. Duran ýerinde dokuz aýlanyp, öz sümügine özi çolaşyp diňarkan gaýtdy. Ýatan ýerinde 40 soňkuljyra mer aýagyny şeýtdi. Gytyk tüýli kelläni beýtdi. Salamandraň ökjesi ýaly gelşiksiz, gara, galyň 37 sany dodagy aşgazanynyň üstüne taşlap, bir zat-a diýdi, muňa-da adam düşünmez diýdi. Waý, laýyn, tyllaýyn, gaýyn. Näme? Tyllaýynyň diýip türkmene bir zat diýýär. Ýaňky hudýa daşynda. Senem ors düşüp dälsiň gilla. Bu ýatanyň gelişi bolsun, onsoň seň geregiň. Ýene boldy ýatan ýerine. Her güne jüme jätine säkide ýörüň. Näme? Ýüzüňizi agras çumanam görüň. Heý, araňyzda musulman ýokmy? Okap beriň, gutardan ýöňe. Ýene ýaňky diýýär, seňkilýär. One, two, three, four. Eliňiň, ýigidiň ýaramaz ekeniň-ow. Ykdagazak mady oturybilmeýär-ä. Eliňe ýiti ors pyçak alarkaň hamyny alyber. Begmyrat kakaň uran öküziniň galany ýokdur. Körpelerden, jaýylardan Begmyrat kakam kimin gerçekler ýetişip, dünýä manežinde Altymyradymyzy ýokduratmasynlar. Garaşsyz türkmen, Bitarap türkmen, Watanyň daýanjy siz, size baglydyr. Her kim öz işiniň Begmyrat kakasy bolmalydyr. Eziz ogullar, ýene-de konsertimizi dowam etmek üçin. Bir bazarda sowdurmaz, iki bazarda sowaryn men ony. Nur kakaňyzam pula gelen garadyryn. Ýa gelende görä birdir ýarymdyr satyr oýnap bereýinmi? Onda gara, siz özara maslahat ediň. Haýsy satyrany oýnamaly bolsa, men size aýdýaňyz, menem oýnap bereýin. Onsoň ine men beýle makaýyn, size oýlanmaga pursat bereýin, öňürti siz neme ediň. Onsoň men neme, neme ederin. Oýlanyň hany, haýsy satyrany oýnamaly bolsa maslahat edýäňiz, Nur kaka pylan satyrany oýnap ber diýýäňiz, menem oýnap berýän. Bolýa. Hany, ha? Aý, beýtmesene, şu bolanok-a, ine, her gezek şeý diýýäňiz-le. Ine, şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerinkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar, siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa, Oýnap bereýin diýen ol o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýok, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a. Şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur-dur-dur-dur näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jeriňkini oýnamasaň, poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe, 21-nji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir-biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jereniňkini oýnasam, Jeren Poşalagyňkyny oýnasa, Poşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bilen yrsgamyz bir wagty, hany baş, ene dili grammatika kitapda, çagalaryň kitapjygynda, bilemok ikinjimi, üçünjidemi, erteki bardy, Şalgam diýip. Ýalňyşýan, şalgam. Barmy häzir kitapda şo? Şo gopman durşumy? Häzir ony gopararys. Az gelipdir. Ine ertekide şeýle ýazylýar. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir baba bar eken. Onsoň babaň ýanynda mama bar eken. Men näbileýin näme iş edýänlerini. Garry. Baba bar ekeni, mama bar ekeni. Onuň olaň agtygy bar eken. Onuň agtyjagyň güjügi bar eken. Magtymguly atamyzyň It garamaz, pişik bakmaz, saçak ýazylmagan ýerde diýşi ýaly, saçak ýazylýan öý bolansoň, uly maşgala bolansoň, bularda pişijegem bar eken. Pişige bildirmän bir krysa syçanjygam ýaşaýan eken. Ol häzirem bar aramyzda şeýlemi, şoň ýaly krysalar. Şu sahnaň üsti ýalam mellekleri bar ekeni. Bular maslahat edip, hojalyk bolup maslahat edýärler, Geliň, şu ýyl mellegimize şalgam ekeliň. Ekýärler şalgam. Baba gelip bir gün seredýär, tüweleme gözüňe söweýin, şalgam başyna gören ýaly ýetişipdir. Şalgam men dogry iýip göremok. Ýöne nemeňkä diýende, bir hili şugundyr nedir iskä meňzeş burça ýaly bir hili onsy ýok, neme edilýän, iýilýän ýeri Ýeriň aşagynda, onsoň munsam ýokarda. Ýok, biýara bolsa ýerde ýatmaz-a ol. Ol ballak diýen ýaly-la. Ýaşuly gelýär, baba, seredýär, hasyla durup dur, almaly hasyl, arzuwlanyp ýetilen pursat. Şu ýaşuly gowy aýagyny diräp, ýere, ýere diräp, şalgamyňkydan tutyp, Çekýär. Şalgam gopanok. Gülkünjem bolsa gopanok-da. Onsoň mamany çagyrýar kömege. Mama gelýär. Baba şalgamkydan tutýar. Mama-da babaňkydan. Nämä gülýäňiz? Ýok, o babaň Şwaneriňki ýaly ruçkasy onda-munda ýog-a. Bilemok, dondan, süýümden bir zatdan tutandyr-da. Baba şalgamyňkydan tutýar, mama-da babaňkydan. Iki bolup silkip çekýärler, şalgam gopanok. Agtygy çagyrýar, üç bolýarlar. Geldiler, baba öňki tutýan ýerinden. Hawa, mama-da bilýän ýerinden. Uly nemeden kiçi neme iýmäni öwrener diýen ýaly, bulary görüp agtygam mamasynyňkydan üç ýol çekýärler, şalgam gopanak. Muny kitapdaky ýaly etsek wagtymyzy köp alar. Şonuň üçin şu gezek ýowara çykjak bolsa çagyralyň. Baba mamany Dur dur dur. Hawa nädenmiş? Hawa baba nä baba mama nädenmiş? Baba mama diýen bol Nur kaka diýýä şo şalgam goparlyşykda baba diýýä şalgamyň ýanynda mama nädenini bilýän. Bulaşdyrma. Baba mama mama Ýok babaň özi baba. Bulaşdyrýaňlaý. Onuň mama. Agtyk, agtyk güjügini çagyrdy, güjügem pişigi, pişik geldi, syçanyň özi geldi. Hawa, bir gara, bir gara, bermedigiň ýüzi gara. Özi geldi. Indi ullakan güýç däbi. Altymy, näçe sany bolýar? Baba, mama, agtyk, güjük, pişik, syçan. Alty, şalgam bile ýedi. Orsuň azabyndan öňki harby gulluk nemesinde bir otdeleniýe, bölüm bolýar. Ýedi adam bolsa biri komandir, alty sansam, Ýedi baş komandir bolýar. Alty bolup tutýarlar. Hä? Ýok, şalgamkydan däl. Şony şalgamkydan tutsa gopjak, şo bol gör türkmenligini edýär-dä. Baba şalgamyňkydan, mama babaňkydan, agtyk mamaňkydan, güjügem heýwanam bolsa bilýär-de agtygyňkydan tutýar. Pişigem güjügiňkiden. Syçanjygam Bildirmänjik pişiňkiden üýşüp-de agzybirlikde çekýärler, goparýarlar şalgamy. Göräýmäge hiç zat. Artist ýönekeý wagt aldy. A muň şagynda başga zatlar ýatyr-a. Hä? Babaň şagynda däl, ýaňky ertekiň. Köp zat ýatyr. Oýlanyp görüň, alty sany ussa Jaý örýän ussa. Alty bolup bir jaý salsalar, 600 manada her kime ýüz manatdan ýetjek. Eger şony işçi güýji güýçlendirip, wagtam irräk gelip, gijrägem gidip, öňki ýaly aý bir gat göremese bolýa-laý diýip, bir gat gelende gymyldap, başga wagtam nas atyp ýatman işleseler, üç bolup şo jaýy salsalar, olara 200 manatdan ýetjek. Men beýdip näme isledim? Biz häzir sosializm ideologiýasynda terbiýelenen adamlar köpimiz ondan aýryldyk. Dagady. Indi biz hakyky bolmaly ýola, kapitalizm diýilýän ýola düşdük. Garaşsyz Bitarap Watanda ykbal, durmuş bizi her kimi öz ornuna goýdy. Öz awumyzy özümiz almaly. Öňki ýaly irden sekizde barsaňam 80 manat, dokuzda barsaňam 80 manat, barmasaňam 80 manat. O sebet gytyrrak bolsa öleňsoňam adyňa 80 manat. O ýok indi. Gaňryp almaly. Şu oturan mähriban il-günümiň, dünýäň ösen halklaryna deňleşip, nirde zähmet çekýäň? Näçe gün zähmet çekmeli? Näçe manat almaly? Puly sagat näçede hem kimden almaly konkretno? Düşünýäňizmi? Şu halkyň ösen halklara deňleşmegini isleýän. Ýaňky ýerde görýäňiz-ä, alty sany güýç. Şony şalgamy tutýan ýeriňi gowy bilip gysymlasaň, iki bolsaň goparyp bolýar. Alty güýç ýöne artykmaç stroý ol. Azabyňyz ýerine gowşup, awuňyzy agzyňyzdan aldyrman, çeken zähmetleriňiziň eşretini görüp, toýly günlerde, baýramçylykly günlerde zähmet üstünlikleri bilen beslenip şatlanýan günleriňizde birek-birek bile duşmak, size toý tutmak bize-de şeýle beýik halka hyzmat etmek nesip etsin diýip köpüň üýşen ýerinde meň arzuw edesim gelýär. Sag boluň. Nemede ýadyňyzda bolsa gyzlar, oglanlar. Dürli döwürde indi Nurişka teatry ýylda bir gezeg-ä gelýäris Uştaýyk. Gökje obamyza. Gelýäs, Hudaýa şükür. Ýok, ýygjamladarys. Gelýäs. Yzygiderli çykyşlarymyza tomaşa edýänler owalam eşidendirler. Ýöne köp kişilerde ogurlanyp ýazylan kasetalaram bar. Gyzlaram, oglanlaram bilýändir, oglanlar. Oglanlar diýip bir goşgymyz bardy, ýadyňyzda bolsa. Ony gowy görlüp kabul edilipdi. Onsoň käbir satiralar, goşgular ösüp, uly bolýarlar. Käbiri ýonulyp-ýonulyp kiçjik bolýar, sandan galýar. Adamlaryň köpçüligiň sandan galyşy ýaly. Şu Oglanlar atly goşgymyz, Oglanlar. Ullakan boldy-da ikinji seriýasy dünýä indi. Birinji seriýasy goşgy, ikinji seriýasy satir ştoly. Meň nämeliginem bilemok şuň. Häzir diňläp görüň oglanlar. Oglanlar, siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parhyny biliň sogap günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyş aýtsam, keçeweriň günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa, göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň gelinine bakma. Arak iç, çilim çek, hä? Wah, nädeýin? Onam çek.